Yigitler cahilin coşuna oturmadı cengmeni hey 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 Sövür yarın qasına sövür yarın qasına. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Ne yakın günlerde 9. may Yeniş bayramı yetip gelýär. Şol münasibetli mukaddes watanymyzy goran edermen pederlerimize, kahramanlarymyza döredilen halifalarymyzdan miras kalan bu aýdyň birini täze öwüşünden işledik. Hemen panorama studiýasynyň şekle geçirdik. Şol siz bilen paýlaşmak diledim. Goý kahramanlaryň ruhy şad bolsun. Yeniş bayramdan mutlu olsun.